Kepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 22-nji ýuny, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragada studiodan men Ýogşan Nurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Balkanyny güýçli ýagyn ýagdy. Sil we suw joşmalary barada habar berilýär. Türkmenabatda ilatyň suw üçünçüligi soňky bir hepdede tapgyr ikinji gedek kesildi diýen atlan çap eden habarlarymyz çekýär. Häkimetler til suwlaryndan ziyan çekenleri ýardam berýän telekeçilere basyş görkezýär. Çärjüň 29-njy orta mektebine ýangyn nöretdiýen atlan çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bulardan başga okuwçylarymyz KK-nyň gally meýdanlaryna dören ýangyn 10 hektar ýerde ýetişen buğday hasylyny ýok etdi diýen atlan çap eden habarmy köp okapdyrlar. Hormatly dinleýijiler, Adatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi aýtmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň tebii hadiseler, şol sanyny sil, suw joşmalary bilen bagly ýagdaýlary, olardan çekilýän ziýany hem ilata habar bermezligi inni hiç bir jahitden täzelik däl. Ýöne bu gedek Balkan welaýatynyň gelen habarlar Türkmen prezidentiniň bu sebäpde sapar edip buğdaýyň bol hasylynyň ýetişenligini, o huzurlugyny uly işleriň edilýänligini, şol wagtda da ýurtda hiç bir çözülmez kyn meseleniň ýokdugyny ýene bir gedek anandyrmaga çalşan wagtyny gawat geldi. Temany kardeşim gödel dowam etdirýär. 14-15-nji ýunda Uly Balkan dag gerişinde bolup geçen güýçli ýagyş Balkan welaýatynyň käbir ýerlerinde sil süýşmetine we suw joşmalaryna sebäp boldy diýip Garaşsaz Neşir Türkmen News 19-njy ýunda öz çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Şol günler Uly Balkanyň dag eteklerinde we şoňa meňdeş berentliklerde güýçli ýagyşyň bolandygyny Meteo jurnal Neşri hem habar berdi. Maglumaty ýerleşdirilen emeli hemra suratlaryna görä Jebeliň Demirgazyk gün bataryndaky giňişliklerde sil we suw joşmalary emele gelipdir. Şeýle bolsa Meteo jurnal bu ýerden bary ýogy 30 kilometr uzaklykda ýerleşýän Balkanabatda asla ýagyş ýagmanlygyny belliýär. Neşriň web sahypasynda ýerleşdirilen emeli hemra suraty öňki Balkan aýlygynyň düýbünde köp möçberde suwuň toplanmagy sebäpli emele gelen ullakan suw howdanyny görkezýär. Daglardan inen ýagyn suwlary gadymy uzy boýun akabatynda we guran Balkan aýlygynyň düýbünde suwuň toplanmagyny alyp bardy we adyndan 50 ine 4 kilometrlik giňişlikde Belek we Gara Teňir demir ýol mendilleriniň arasynda giň suw howdanyny emele getirdi. Şeýle uly suw joşmasy bu sebäpden pesligi we tekizligi sebäpli ýüze çykdy diýip howa maglumatlaryny ýaýradýan neşir ýazýar. Şeýle hem bu maglumatda Jebeliň Demirgazyk gün batarynda giň suw howdanlarynyň emele gelenligi habar berildi. Neşir şeýle güýçli suw joşmasynyň Aşgabat Türkmen başy demir ýoluny M37 awtolog ýoluny we sebäpdäki Beleki ulug hem de senagat infrastrukturasyna zeper ýetirmek ähtimallygyny aradan aýrymýar. Döwlet habar beriş serişdeleri Balkan welaýatyndaky ýagyş we sil barada habar bermedi. Gurak howaly Türkmenistanda soňky ýyllarda güýçli ýagyşlar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Soňky aýlarda köp sanly ýagynlar we suw joşmalary ýurduň dürli kunjaklarynda şol sanda paýtagtda suw basmagyna sebäp boldy. May aýynyň ortalarynda Aşgabatda güýçli ýagyş sebäpli ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini, merkezi köçelerdäki ýarym ýerdeminlerde ýerleşen dukanlary we ofisleri suw basdy. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini dowam etdirýär. Türkmenistanyny çuňlaşan habar ýapyklygynyň o hozurlyk alyk meseleleriniň gapdalyndan ogurluk jümürlük meseleler hem has çygişýany meňdiýär. Elbetde Türkmenistan garaşsyzlygyň başky ýyllaryndan korrupsiýa çümüp başlady we ýurdun ilkinji prezidenti hukuk edaralarynyň ýolbaşçylarynyň, şol sanyny baş prokuraturasynyň, içeri işler we milli howpsuzlyk ministrlikleriniň resmiýleriniň, beýleki uly emellarlaryň ýüzüren korrupsiýa işleri barada soňky ýolbaşçylara garanyny has açyk gurrun edýärdi. Ýöne soň käbir ýagdaýlar barada azrak maglumat berilen hem bolsa umuman emellarlaryň gatnaşmagynyňky uly korrupsiýa faktlary halkdan ýaşyryldy.
Şol wagtda da ikinji prezident döwründe korrupsiýanyň çağalar baglaryny mekteplere çenli doly gursap alanlygy öňe sürilýär. Şu hepde gelip gowşan habarlar bolsa çağalar baglarynyňky ogurlyklaryň hem odal görülüp eşdilmedik derejelere ýetenligini işaret edýär. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäheriniň çağalar baglarynda döwlet tarapyndan körpelere berilýän iýmitiň ýolbaşçylar tarapyndan ogurlanmagy görülüp eşidilmedik derejelere ýetdi diýip mektebe çenli bilim edaralarynyň işgärleri aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji iýunda Sewitden maglumat berdi. Çağalar bağlarını et ve meyve bakçı önümlerinin müdür ve onun hocalık işleri boyunca ormasarı aşpez tarafından ogurlanmağı tədirik değil. Emma inni bu mesele xası ağırlaşar. Çağalar bağlarını bir almanı 6 bölüp 6 çağa paylap başladılar. Diýip şäheriň çağalar baglarynyň biriniň terbiýetçisi anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan terbiýetçileriň ençemesi bu ýagdaýlaryň şäheriň mektebe çenli bilim edaralarynyň tas ählisinde. Şol sandy 1-nji we 3-nji çağalar baglarynda gaýtalanýandygyny belläp, çağalara etli naharyň tas berilmeýändigini aýtdy. Bularyň ählisi döwlet tarapyndan körpelere berilýän iýmitiň ogurlanmagynyň täze derejelere ýetmegi bilen bagly. Çağalara ujypsyz mukdarda iýmit goýulyp, aşpezler çağalar baglarynyň müdirleri bilen alalaşyp gelen miweleri we etleri ogurlap, öýlerine alyp gidýärler. Hatda kir ýuwuş bölümine gelen we yorgun düşekleri ýuwmak üçin niýetlenen himiki serişdeler şol sanda paraşoklaryň hem 80 götürmi näwelli taraplara ogurlanýar diýip şäheriň çağalar baglarynyň biriniň ýene bir terbiýetçisi aýtdy. Terbiýetçiler çağalara diňe bilim ministrliginden we vilayet bilim müdirliginden barlykçylar gelýän günlerinde kadaly iýmit berilýändigini hem belläp şeýle diýdiler. Çağalar bağlarının yol başçıları ve aşpezler etraf bilim bölümünden hem gorkmaýarlar. Olar bu biýdüdügünçülüklerden habarly bolup görünýär. Diýip terbiýetçi aýtdy. Ol ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda işden boşadylmakdan howatyrlanýan terbiýetçileriň we olaryň kömekçileriniň bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozamakdan we degişli döwlet edaralaryna şikaýet etmekden gorkýandygyny hem bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäheriň bilim bölümünden we agzalýan çağalar baglaryndan tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda çağalar baglarynyň resmiýleriniň körpeleriň iýmitini ogurlaýandygy we hususiýetçilere satýandygy barada mektebe çenli bilim edaralarynyň işgärleri we enatalar azatlyga ýygyderli maglumat berýärler. Şu ýylyň fevralynda paýtagtyň ençeme çağalar bagynyň terbiýetçileri we olaryň kömekçileri öz ýolbaşçylarynyň we naharhanalara jogapkär işgärleriň dil düşüp her ay çağalara berilmeli azyk önümlerini dolup bermän iýmiti öz aralarynda paýlaşýandygyny we olary hususiýetçilere satýandygyny gurrun berdiler. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda döwrewap çağalar baglarynyň gurulýandygyny we olarda körpeler üçin ähli zerur şertleriň döredilendigini ýyg-ýygdan tekrarlaýarlar. Ýöne ýokarda aýdylan ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Bu aralykda Türkmenbaşly enatalaryň ençemesi idara kärhanalaryň tas ählisinde hepde 6 gün işlemek düzgünniň ýoly goýulan mahaly çağalar baglarynyň körpeleri hepde diňe 5 gün kabul etmegine nägilelik bildirýär. Biz çağalarymyzy hepdäniň 6-njy günlerinde nira goýmaly. Hökümet edara kärhanalarda hem hepde 5 gün işlemek düzgünni girizmeli. Bu dünýäniň ösen ýurtlarynyň ählisinde şeýle diýip Türkmenbaşly eni bellidi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmenistanyny ýene bir agyr mesele bolsa, ýylatyň jan saglygy bilen bagly. Ýurdun saglygy saklaýyş pugdagynyň meseleler hem ýerrak. Häzirki prezidentiň kakasy saglyk ministri bolup işleýän ýyllaryna we ondan hem öň başlandy. Bu meseleler bir tarapdan bilimdäki paraxorluk bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan keselçilik hadisalarynyň ýaşarylmagy, metduatdaky senzura bilen bagly bolup görünýär. Soňky ogşan maglumatlara görä, häkimetler aýal maşgallalarda ýatly hemde göwüstügünü anyklamagy gönükdirilen ginekologiýa barlyklaryny geçirýärler. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Mara vilayatynyň aýallaryň arasyna düwün keseliniň köpelmegi bilen bagly dowam edýän aladalaryň fonuny Sewitiň saglyk öýlerine gelin gyýdlaryň arasyna geçilýän ginekologiýa barlyklary batlanýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji iýunda
Sewitden maglumat berdi. Vilayatdaky saglyk öýleri öýleriniň jogapkärçiligine kilatly Sewitlerde ýaşaýan 25-55 ýaş aralygyndaky gelin gyýdlary ginekologiýa barlyglaryna çagyrýarlar. Yerli ýaşaýjylar ýyla tarasyna ýaly gurlaryna degişi düwün keselleriniň, hususan ýatgyda emele gelýän düwün keseliniň hemde göwütde döşmälerine döreýän düwün keseliniň anyklanylmagy bilen bagly hadisalaryň köpelýändigini aýdýarlar. Saglyk öýleri telefon üstü bilen jaň edip, öz garamagyndaky aýal gyýdlary ginekologiýa barlyklaryna çagyrýarlar. Telefon jaňlaryna jogap berilmedik halatynda maşgala lukmanlary adamlaryň öýlerine baryp gaýdýarlar. Diýip aýallaryň arasyna onkologiýa kesellerini anyklamagy gönükdirilip geçirilýän barlyklardan habarly bir saglyk pudawyny Akçeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Sewitde habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan gelin gyýdlar soňky wagtlarda saglyk şikayetleri bilen yerli keselhanalaryň onkologiýa bölümlerine ýüz tutýan aýallaryň sanynyň görnetini köpelýändigini aýdýarlar. Vilayatyň onkologiýa hassahanasynyň aýallarda ýüze çykýan düwün kesellerine gönükdirilen bölümlerinde has köp nowatlary synlasa bolýar. Diýip bir marly zenan aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe aýal maşgala bu sebitde aýallarda onkologiýa keselleriniň anyklanymagy bilen bagly wakalaryň ýygjamlaşýandygyny tasdiklaýarlar. Ýatgyda we göwüste düwün keseli döreýär. Ýurduň onkologiýa keselhanalarynda Mary vilayatyndan bolup bejerigi alýan hassalar köp. Diýip zenan maşgala aýdýar. Sewitde aýal gyýdlaryň arasyna düwün keseliniň has köp anyklanylmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat ýok. Gal bersede, bu sebäpde aýal gyýdlaryň arasyna onkologiýa keselleriniň ýokurlanýanyny görkezýän resmi statistikalar ýa-da ylmy lukmançylyk barlyklarynyň netijeleri el ýeterli däl. Ýöne saglyk öýleri tarapyndan aýallarda düwün keselini anyklamagy gönükdirilip geçirilýän ýörüýte barlyklar yerli ýaşaýjylaryň aladalaryny gytaklaýyn tasdiklaýar. Ginekologiýa barlyklary takminan bir sagada çekip bilýär. Barlyklarda aýallaryň döş mäzlerindäki gatylyk barlanýar we ýatgydan nusga alınýar. Diýip ginekologiýa barlyklaryna gatnaşan bir zenan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Barlyklardan ýüze wurýan zenanlardan ýazmaça düşündiriş alınýar. Ýazmaça beýanatlar ýüze çykyp biljek saglyk ýagdaýlary boýunça ähli jogapkärçilikleri zenanlaryň üstüne ýükleýär. 2 aýyň dowamyny Mary vilayatyna degişi ýaşlardaky gelin gyýdlaryň arasyna onkologiýa kesellerini anyklamagy gönükdirilen ginekologiýa barlyklaryny tamamlamak gödüňüne tutulýar. Barlyklaryň tölebi 50-100 manat aralygyna kesgitlenipdir. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan odalam Türkmenistanyň ýyla tarasyna onkologiýa keselleriniň köpelýändigini habar berdiler. Ýurduň Mary, Balkan we Lewat vilayatlaryna 1960-1970-nji ýyllarda gurulyp ulanylmagy berilen köne onkologiýa keselhanalary hereket edýär. Döwlet medeniýeti 2023-nji ýylyň oktýabryna bu vilayatlarda täze onkologiýa hassahanalarını gurmagyň meýilleşdirilýändigini habar beripdi. Şonu bu hassahanalaryň guruluşy işleriniň Islam Ösüş Bank tarapyndan maliýeleşdirilýändigi ma'lum edildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeler 3 hassahanyň guruluşynyň mundan odal ýurtda köpügürli vilayat hassahanalarının guruluşyny öz üstüne alan Nahal Hojalyk Jemgyýetine analandygyny habar berdiler. 2022-nji ýylyň maý aýynda Daşwud vilayatyna hem 150 orunlyk täze onkologiýa hassahanasy ulanylmagy berildi. Azatlyk radiosy Mary vilayatynyň aýallaryň arasyna düwün keseliniň köpelmegi boýunça yerli saglyk goraýyş edaralarynyň tesbir alyp bilmeýär. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň owa huzurlugyna dören ýagdaýlar we Türkmen hökümetiniň alyp barýan propagandasynyň agyr netijeleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Serdar Berdimuhammedowyň 15-nji ýylyny ýurduň Günwatar Sewitine eden sapary barada berilen habarlarda Türkmenistan Altyn asyr saýtyny 19-njy ýylyny owa huzurlyk pudawynyň östürilmegi azyk bolçulugynyň kepilliğine atlan çap edilen makalada aýdylýan zatlar synçylaryň sözlerine görä hemme berlik hakykaty ýoýmak edilen nalajedeýin synanşykdan başga zat däl we Aşgabatdyny o meselesiniň uly zähmet migrasiýasyna sebäp bolanlygyny boýnarmaly. Döwlet ýetirligindäki medeniýetiň habaryna görä prezident öz saparyny welaýatlary durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň döwlet maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi hemde garlarowynyň depkini bilen tanışdy. Emma synçylar prezidentiň hakykatda öňkü ýolbaşçylar döwrüne ýola goýulan boş propagandany gaýtalanyny, telesahnada baş gahrymanyň täzerak, ýaşyrak adam bolmagyndan başga täzeligiň görünmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň o huzurlugyny dören agyr ýagdaý. Bu ýagdaýyň 100 miňlerçe adamyň
daşary ýurtlara çykmagyna sebäp bolan warda sosial mediada hem janagyrly gurrunlar edilýär. Öňkü kärenneçileriň biriniň sosial mediada guralan söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, soňky döwürde ýolly köçä çykaryp buğday satýan kärenneçiler hem gödülýär. Saparmurat Niýaz döwrüni öz ýetişdiren buğdaýyndan çağalar üçin bir halta gallalyp galan daýhan metduwatda paş edilip bir ýalgyrlan bolsa, belki de emele gelen ýagdaýy ýaşyrmak üçin häzir garly paýta harmanlarynaky galplyklar barda hem metduwatda hiç sat aýdylmaýar diýip radionyň bir söhbetde aýtdy. Balkannak habar simizi bilen anonimlik şertinde urlaşan hünärmeniň pikirçe, o hojulugyna galplyklar şol sany daýhanlaryň gapanyny terezde talanmagy Sowet döwründen miras garly. Ýogsa il içinde gapan tereze galplygy ören erwet görülýär. Geçen hepde bereket etravynyň buğday kabul edýän harmanhanasynyň ölçüjisi kömekçisi bilen bile mahkeme tarapyndan saklandy. Olar daýhanlaryň getiren buğdaýlaryny ölçäp alanlarynda uly tereziniň aşagyndaky mehanizmler böleginde kerpiç, demir goýup 6 tonna gelýän buğday hasylyny 4,5 tonna edip görkezer ýaly edipdirler. Şeýdip harmanda bir kanun ýollar bilen toplanan ogurluk buğday soň Sovet döwründe kolhoz başlyklaryna paýta satylşy ýaly kagyzy ýüzünde plan borçnamasyny dolmak isleýän adamlara satylypdyr. Olar harmanda hasapsy toplanan buğdaýyň her tonnasyny 1500 manatdan satyp gelipdirler. Diýip adatlygyň söhbetde aýtdy. Metduwatdaky çeşmäniň adatlygy aýtmagyna görä, jurnalistlerden diňe öwgi, tarip talap edilýär. Olar o hojulugyna köpelen galplyklary derňemek hakyny ýol başlaryna teklip bilen hem ýüzlenip bilmeýärler. Adatlyk bilen gurulşan ýaşaýjylaryň biri boş propaganda adamlary halis ýadatdy. Ol diňe prezidentiň sapar wagtynda däl, ýyl boýy günnägün aşy gaýtalanyp döwlet metduwatyny gülkä öwürýär diýdi. Ceyhun News web sahypasynyň 11-nji ýylyna çap eden habary ýalan. Onu Lewap welaýatynyň owu hojulukçylarynyň yer alma meýilnamasyny 100%-den gowrak berjaý edenini gaýdylýar. Bu dogry däl diýip adatlyk bilen söhbetdeş bolan kärenneç aýtdy. Elbette, hasyl erwet bolmady. Emma borçnamany ýerine getirip bilmedik. Häkimetleriň diýen hasylyny almagy şert, mümkinçilik ýok diýip adynyň aýdylmalygyny soran daýhan yer alma öndürmekdäki esasy kynçylygyň dökün yetmezçiligine bolunlugyny hem sözüne goşdy. Onuň sözlerini çärjek etrawynyň adatlyk, Hajiýew daýhan birleşiklerindäki çeşmeler hem tasdik etdi. Mundan başga bir näçe daýhanyň tasdiklamagyna görä, Eýrandan getirilen ardan kartoşkalaryň bazara dökülmegi daýhanlaryň bar eden adabyny bir köpüge çykardy. Kärendiçilerin ýagdaýy henüz ütgän ok diýip söhbetdeşlerimiziň biri munyň täbäbini owu hojulugyndaky deňsizlik adamlary ala tutmak bilen düşündirmäge tinanysdy. Ilki bilen suwun gyralaryndaky potrat ýerleriniň ählisi häkimlik wekillerine gurply adamlara berilen. Olaryň potrat ýerleriniň köpüsi eýýän mülk ýeri edilip satylypdyr. İkinciden bu adamlaryň ýerlerinde paxtanyň, buğdaýyň iň gowy sortlary ekilýär, dökünleri, suwy, bejerisi wagtynda berilýär. Olar gowuçydan, buğdaýdan başga ekinleri hem ekip bilýärler. Emeldarlaryň potrat, mülk ýerlerine tehnikler hem wagtynda barýar. Umuman aýdanyňda puluň bolsa, ekiniň hem gowy bolýar. Olar paxta ammarlaryndan paxta hem satyn alyp bilýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmazlygyny soran kärendiçi aýtdy. Türkmenistanda gowy, suwa ýakyn ýerleriň emeldarlary ya olaryň ýakyn adamlaryna berilmegi bilen bagly meseleler 90-njy ýyllaryň başynda başlandy we sol wagtly prezident bu ýagdaýy ýerli kärhanalar üçin gerek paxta hasylynyň alynmazlygynyň sebäbi hökmünde tanqid etdi. Owu hojulugynda çatak meseleler 2-nji prezident döwründe hem bölükleýin boýun alynýardy. Yönetimçiler 3-nji prezidentiň owudaky kynçylyklar, sol sanda yerlerini taslap, daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýan daýhanlar barada hiç bir zat aýtmaýandygyny, belki de bu meseleleri bilen gyzyklanmaýandygyny öňe sürýärler. Daýhanlaryň ýagdaýy has kyn. Iň dogrusy bu olary potrat yerlerini taslamaga mejbur edýär. Olar ekinlerini wagtynda ekdirip bilmeýärler. Dökün almak üçin günde barıp haýsy edip durmaly bolýarlar.
potrat yerlerini suwarjak bolsalar, zol nasos döwülýär, ýa-da suw ýok. Netijede ikinleri wagtynda suwaryp bolmaýar. Nasoslar köni, daýhanlar jüwlerinden pul çykaryp nasos bejerdip ýadady. Daýhan daho dalýança müň ýerde çykdyjy edýär. Mesele diňe pulda hem däl, adamyň wagty, ömrü köýýär, nerwisi gidýär. Ýönükey daýhana berilýän gowatça buğday tohumlary pes, yaramaz. Olardan gowy gögörüç alyp bolmaýar. Ikneklen meýdanlaryň aglaby bölegi gurap ýatyr. Daýhanlar güýçleriniň ýetdiginden ikinlere teretdirjek bolýarlar. Teknika üçin nowaty durýarlar. Eger pul berseň, ol nowatlary öňe süýsürdip bolýar. Ýöne haýty zada pul berjek. Üstesine aljak dahodyň çykdyjyny ýapjagy belli däl diýip, azatlyň ýene bir söhbetdesi ýagdaýyny düşündirdi. Lewapdan Türkiýe gazanç etmäge gelen owu hojuluk işgäri goloýdy sosial mediada gurulan söhbetdesligi goşulyp, traktorçylykdan inženerçiligi çelini ýol geçendigini, ýöne owu hojulugynda näçe isleteňde, ýeýsen geýmäge, geýsen iýmäge ýetmeýändigini gurrun berdi. Öňkü kärindiçi gowaçy ekende döwlet harmanyndan paxta satyn alyp, jinaýaty baş goşandygyny hem boyun aldy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň owu hojulugyna emele gelen ýagdaý we türkmen medeniýetiniň boş propagandasynyň netijeleri baradaky söhbetimizi dowam etdirýär. Sosial mediada pikirnaýdan rehmet migranty döwletiň owu hojuluk tehnikasyny işledýän adamlaryň dizel satmak, lewi, ýagny bekanun gazanç etmek bilen meşgullanmaly bolýanlygyny, tehnikany gurut saklamak üçin köp çykdyjy çykarmaly bolýanlygyny görrüň berdi. Näçe işleseň-de iýsen geýmäge, geýsen iýmäge ýetmeýär diýip migrant türkmeniň aýdanlaryny yerli ýaşaýjylar hem tasdik etdi. Hakykatdan hem pulan bolmak üçin paxtawadadan paxta satyn alyp bolýar. Diňe paxta däl, buğday hem satyn alyp bolýar. Owu hojuluk tehnikasyny işledýän adamlar eklenç üçin dizel satmak, giýjesine yer sürüp pul almak ýaly bekanun işlere ýüzürýärler. Aýlyklar az, ortaça aýlyk 2000 manada hem ýetmeýär diýip owularyň ýerine söhbetdeşimiz sosial mediada edilýän gurrunlaryň dogurdygyny tasdiklady. Ýaşaýjylar ziýany galýan kärinneçileriň hem dürli emellere ýüzürýänligini görrüň berdiler. Çärjegli ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, käzirki ýagdaý bilen deňeşdirilenine Sowet döwri, Niýazow döwri hem has gowy bolup görünýär. Hezirlik galmady. Kärinneçiler biraz gowy gazanç etmek üçin paxta ýygýanlary hakyny kim bermek. Her 10 kilo paxtadan 1 kilosyny hasap almalyk ýaly emellere ýüzürýärler. Kärinneçileriň käbiri ýolbaşçylara para berip paxtanyň çigidini alyp galýar. Soňanyň ýagny çigidin ýagyny alyp öý şertlerini öndürilen ýagy satyp goşmaçy peýda görýärler diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Synçylar döwlet telewizionynyň prezidentiň sapar barada taýýarlayan dawaraly gepleşikleriniň ýyldan ýyla üýtgemeýänligini, netijede olary görýän, medeniýetde edilýän zatlary üns berýän adamyň gaty adalanlygyny aýdýarlar. Seydi, Dänew, Çärjew, Sayat, Hozanmal, Köytönnak etraflarynyň aýry-aýrylykda gurulşylan ýaşaýjylarynyň tasdiklamagyna görä, Lewap sewtiniň köp bölegini döwlet telekanallaryna umuman tomoşa edilmeýär. Türkmen telewizionynyň gepleşiklerini tomoşa edýänleriň aglaby bölegi hiç sada geň alman, öz bilýän faktlaryny aýdyşyp, ilat üçin gurnalýan sahnanyň üstünden gülýärler diýip Hozanmally bir erkek Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Sowet döwründe paxta hasyly esasan aýal gyýlaryň, mektep okuwçylarynyň, studentleriň el güýji bilen ýygnalardy. Inni aýdylmagyna görä, mätäç maşgallaryň çağalar hem başga iş tapsalar meýdanyna paxta ýygmak islemeýär. Bu ýagdaýyň sebäbi meýdan işinde gazançyň halis az bolmagy bilen düşündirilýär. Tomuz kanikuluna çykan mektep okuwçylary, eli ýuka maşgallaryň çağalary guruply hojuluklaryň melleklerini, etrap, şäher ýerlerindäki awtoýolgolarda, kafelerde işläp gazanç etjek bolýarlar. Türkmenabad şäherine gidip her hili agyr işlerde işleýän yetkinjekler hem az dälip lewaply söhbetdeşlerimiziň biri aýtdy. Gyzylarbadyň arka Daýhan birleşigine edilen sapar barada aýdylanyny
Atasy döwrüne edilişi ýaly prezident ogluň sapary hem tas dolu sahnalaşdyrylan aýdyljak sözleriň her biri öňünden öwredilen görnüşde guruldy. Bu gözboýawçylygyň dowam etdirilmeginden başga hiç zat dälip azatlygyň ýerli çeşme taýtdy. Egerde Serdar hakykatdan problemalary çözüp reforma geçirmek isleýän bolsa öňünden ýörüýte taýýarlanan daýhan birleşigine däldi. Gamışbasan, suw dökün ýetmezçiliginden bir garış bolup oturan ekin meýdanlaryna baryp bar bolan problemalary ýerine çöderdi. Zaw, ýaşlyk, paraw daýhan birleşiklerine gamış, pişik guýruk basan buğdoý meýdanlary kän. Prezident hamala hiç bir ygtyýary ýok ýaly öňkü prezidentden miras halan bolgutsuz sahna gatnaşyp özüni öwdürüp özüni aldap gaýtmakdan utanmaýarmyka. Adamlar bu sahnadan Niýazow döwrüne bizar boldy. Bu zatlar birinciden 2024-nji ýylyň adamlar üçin gülkünç, ikinciden bu siýasat özüni ödemet diýip kızlar watly söhbetdeşimde aýtdy. Obada ýaşaýan adamlaryň şäherlere göçmegi, ýaş daýhanlaryň iş gözläp daşary ýurtlara gitmegi oba meselesini has agyrlaşdyrýar. Agyr zähmet pes girdeji, ýokary tutumlar daýhanlaryň ellerini işden sowatdy. Mundan başga oba hojalygy ogurluk tanış bilişli emeldarlaryň bähbidiniň öňe sürilýän ýerine öwrildi. Suw tohum tehnika dökün meseleleriniň tas hemişe kyn bolmagy, iň erbede bolsa daýhan mertebesiniň garyp garamaýak diýen ýaly sözler bilen pes edilmegi, olaryň sözüniň diňlenmezligi dürlü kemsitmeler adamlary ýadatdy diýip söhbetdeşlerimiziň biri hökümet meclisine metbuatda agzylmasa da oba adamlarynyň öz düşen ýagdaýy barada gurrun edýänliklerini aýtdy. Onuň sözlerine görä obada dören agyr ýagdaý köp daýhanyň hususan Covid pandemiýasyndan soň ýurdu terk etmegine getirdi. Prezidentiň geljek görjek ýerler aýdylmagyna görä emeldarlaryň ýerleri bolup ol ýere gürlemek üçin taýýarlanan daýhanlar eltýärler. Emeldarlaryň ýerleriniň gowy ýydyk edilýär. Şol ýerleri hem telewizionyada görkezmek üçin saýlanyp alynýar diýip ýagdaýy gowy bilýän hünärmen prezidentiň geljek ýeriniň bir näçe ay öňünden kesitlenýänligini, hawadançylyk ötüş spektaklynyň gowy gurnalmagy üçin uly alady edilýänligini, bu hili alady bar bolan meseleleri ýaşyrmaga däl çözmäge gönükdirilse, ýyl ýurt üçin has gowy boljakdygyny aýtdy. Diňe şäherlerde däl, inne oba ýerlerini hem dilegiçilik edýän çagy köpeldi diýip bir söhbetdeşimde aýtdy. Işsiz adam kän, günnelik gazanjam kyn. Iş tapsalar gününe 50 manat çemet pul gazanýarlar. Olam hojalygy ýetmeýär. Köp çağaly maşgala günne adından 3-4 sany tegelek çörek gerek. Çöregiň bahasy 6 manat. Iş tapan günnükçüýüniň gazanan pulunyň ýarysyndan gowragy çörege gidýär diýip adatlygyň bir söhbetdeşi özüni öwdürýän ýolbaşçylaryň bu ýagdaýy bilmezdiginiň mümkin däldigini aýtdy. Söhbetdeşimizin pikirçe häzir köp adam çykylgany daşary ýurda gitmekde görýär. Adamlaryň köpüsi daşary ýurda gidip işlemegiň ýeňilleşdirilmegini isleýär. Sebebi olar daşary ýurtda gazanan pulny ýurdyň içine uradýar. Adamlar bir topar çykdaja edip berge girip para berip ýurtdan daşary çykýarlar we baran ýerlerine gaçkyk bolup gelmeli bolýarlar. Ýurda gelseň soň daşna çykmak mümkin näliýe kyn. Şonuň üçin döwlet tarap ýylalary uzak wagtlyk alyp bolsa, ýurda gelip gitmek ansatlaşdyrylsa, kyn ýagdaýda adamlar maşgalalar üçin has gowy bolar diýip adatlygyň söhbetdeşi işsizlik meselesini çözüp bilmeýän hökümetiň bolmanyny hereket adatlygyny çäklendirmek siýasatynyň el çekmeligini bellädi. Şeýle de ol daşary ýurtlara işlemäge gidýänleriň gazanan pullaryny ýurda getirmekde görýän görgüleriniň akyla sygmaýanlygyny, egerde islese hökümetiň bu meseleni ýüz uruna çözüp bilýänligini aýtdy. İşe gidýänler gazanýan pullaryny ýurda salyp öz ýaşaýyşyny, durmuşyny gowlandyrmak isleýär. İşläp öý, awtolog edinjek bolýar. Çağalaryny okutjak bolýar. Iň esasy bolsa adamlar ilki bilen açyçanlyk, aýdyňlyk bolmagyny isleýärler. Hemişe gorkuda, türmede ýaşaýan ýaly däli eýsem azat ýurtda ýaşamak isleýärler diýip anonimlik şertinde urlaşan türkmen raýat aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistan ýurtdaky işsizligiň, garyplygyň derejesini, daşary ýurtlara gidip işleýän adamlaryň sanyny, olaryň ýurdy berýän pullarynyň möçberini aýan etmeýär. İşsizlik, zähmet migrasiýasy bilen bagly düzgün bolmalar. Şol sanyny daşary ýurtlarda helak bolýan türkmen raýatlary, üstü açylan jenaýetler bardykem türkmen metbuaty habar bermeýär. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler boýunça size nähili pikir garaýşlar bar.
Eger de pikirlerinizi, belliklerinizi iyi berseňiz, tejribelerinizi paýlaşsaňyz, biz sizden hoşal bolardyk. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.